Hemmäge salam aleýkim dostlar. Bu gün siz maňa hemmäňiz ýazýaňyz Amerika nädip gelip bolýa green kartdan başgada ýollar barmy diýýäňiz dostlar. Ine bu gün şol hakda men size aýdyp berjek. I bärde ejem bar Juma Soltan. Oda goşulýar biziň wideomyza i aýdyp berýär dostlar. Wot maňa birinji bolan soragy näme? Nähili ýollar bar başga Amerika nädip gelip bolýa green kartadan başgada ýollary barmy? Şol hakda aýdyp berjek. Siz ana bilýäňizmi nähili ýollar bar aýdyň öz düşünjeňizi. Her kime Amerikadan salam. Amerika gelmeniň başga ýollary üç sany ýoly bar. Birisi dört ýoly bar. Birisi green karta, ikinjisi gostewoý wiza, üçünji turistiçeskiý wiza, dördünji de uçebnyý wiza. Bize green karta hakynda örän kän gürrüň etdik i bu ýüzden men üç wiza hakynda gürrüň etjek siziň bilen. Gostewoý wiza diýenimizde o nähili bolýar gostewoý wizamyzda? Gostewoý wizamyzda imенно siziň Amerikada garyndaşyňyz bolmaly. Öň örän ýakyn garyndaşyňyz. Garyn ýakyn garyndaşyňyz bolmasa Amerikaya wiza berilmeýär. Ondan soň gostewoý turistiskiý wiza. Turistiskiý wizada sizde Biznesiňiz Türkmenistanda ýa başga ýurtda ýaşasaňyzda biznesiňiz bolmaly ýa-da siz örän kän pul görkezmeli, şto siz myhmançylyga gitmäge wazmožnostyňyz bar üçin. Üçünji bolanda uje uçebnyý wiza. Uçebnyý wizamyz poluçaýetsa bizlerde şto siz Amerika okuwa gelmeli. O ýüzden bärde her dürlüsi bar. Bar, onuň warianty örän kän. O ýüzden onuň üçin otdelnyý gürrüň edýäs. Uçebnyý wizanyň köp bölekleri bar. Soň bu barada size aýratyn gürrüň edip berjek. Okey. Ýene menden soraýan populýarnyý woproslaryň biri. Green karta şo birinji ýol diýdiňiz-ä, şo hakda aýtjak. Maňa ýazýalar örän kän biz Istanbulda, biz Dubaýda, biz Moskwada, biz green kart oýnap bilýäsmi, Türkmenistana barmazdan-da, Türkmenistana barmazdan-da green kart oýnap bolýamy diýen soraklar bar. Şo hakda aýdyp beriň, oýnap bilýämi? Green kartany ýurduň lýuboý çetinde sizler oýnap bilýäňiz. Eger-de siz, naprimer, Moskwada bolsaňyz, Moskwanyň uje green karta utan bolsaňyz Moskwada, Moskwada dogry posolstwo işlemeýär amerikanskiý, o ýüzden может ili Türkmenistanda ýa-da ýakyn ýurtdan birinde geçip bilýäňiz. Türkdekiler kim naprimer green karta utan bolsa imенно türkdekiler üçin türkdekiler siziň oturma iziniňiz bolmaly şo ýanda ýa çalyşma iziniňiz ýa oturma iziniňiz bolmaly ştoby sizi posolstwo prinimat etmek üçin eger-de olarda bolmasa onda Türkmenistandan Oturmaly o ýerde kak poluçaýsa PMJ bolmaly lýuboý ýurtda PMJ bolmaly haýsy ýurtda ýaşasaňyzda daže Ýewropada ýaşasaňyzam şo bir zat bolmaly. Hä gel gyzym gel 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 soň başga näli soraklar berýär Amerikada ine uçebny uçebny nädip uçebny bolanda bärden Birinjilik bilen bärde tanyş bolmaly ýa näle? Tanyş bolmasa Ýok, gelip bilýärmi? uçebnyý üçin, uçebnyý wiza üçin bärde imенно şkollar bar, uçebnyý şkollar. Bu üçin biz, naprimer, uçebnyý wizaga bermek üçin o şkollar size priglaşeniýe iberýärler ýa-da uniwersitetler size priglaşeniýe iberýärler. Haçanda olar hemmesi kabul bolsa, şonda sizi prinimat edip okuwa Laýyk bolsaňyz şonda prinimat edip alýar. Birinji priglaşeniýa aňyr uzadýar, soň o priglaşeniýa alyp sen posolstwa barmaly dogrymy? Owa, o posolstwaga barmaly şo priglaşeniýa bilen bile, no Şo bilen gelip bolýar. posolstwada görkezilýär imенно haýsy şkoldan hemmesi bilen i soňam aňyrdan posolstwaga jaň edilýär Ýenem imенно. şo barada ýenem bir wopros. Olar diýýär maňa Men 40 ýaşymda, men 42 ýaşymda, men 35 ýaşymda. Siz bileňizokmy toçno näçe ýaşdan näçe ýaşaça uçebny bolýa, gelip bolýa? Uçebny wiza obyçno 40 ýaşa çenli gelip bolýa. A kyrkdan aşagy gelip bolýa? Kyrkdan aşagy, 40 ýaşa çenli. Ha, düşündim. Kyrkdan aşagy. A kyrkdan ýokarsyny çesno aýtsam ony do konca bilemok, no men ony öwrenjekde size habar berjek. Menden bir sany sorak bar. Şo biziň dost doganlarymyz häzir Dubaýda, Tursiýada, Rossiýada ýörenler. Şolar Türkmenistana barmazdan-da şo taýda şo gostyewoý, turistiçeskiý, uçebnyý wizalara girip bilýärmi şo taýda-da? Şo taýda posolstwodan girip bilýärmi? O şo hakda aýdyp berseňiz. Hawa, o üç wiza üçin-de siz lýuboý ýurtdan-da girip bilýäňiz. Näme üçin diýende, şo ýa oturan ýurduňyzda ýa ýaşap oturan ýurduňyzda, daşary ýurtda Siziň oturma imенно wid na žitelstwoňyz bolmaly, ýa-da oturma iziniňiz bolmaly, ýa çalyşma iziniňiz bolmaly. Может biznes bilen zanimatsiýa etseňiz şo biznesiňiz bolmaly primerno. Eger biznes tarapdan neme kak turistiski geljek bolsaň şo şo puluňyzy görkezmeli-de siz ili bankovskiý şotuňyzy görkezmeli. Şo diýmek istemek şo hazir haýsy ýurtda bolsaňyzam dostlar şo taýda siz legalnyý ýerleşmeli. Düşdüňizmi? Şony diýmek isleýär-de. Şo taýda siz näme iş bilen näme maksat bilen ýöreýän bolsaňyz şo taýda legalnyý bolmaly dostlar. Nädip siz munuň ýaly köp bilýäňiz bu dokumentasiýa tarapdan Amerika gelmegiň ýollary barada nädip siz bilýäňiz? Şuň ýaly maňa kommentariýada waproslar ýazdylarda. Şony-da aýdyp geçiň. Maňa örän gyzykly böyle soraklar. O ýüzden men örän kän internetde ýa-da öňüne saýtlarynda Amerikanyň imенно получается posulyň hemme saýtlarynda men örän kän okaýan. O ýüzden men gyzyklanýan. Bu ýüzden-de birazjyk bilýän. Bildiğim soraklaryň hemmesine jogap bermek isleýän. Hawa. Dostlar, şonuň üçin size nähili waproslar başga interesny, nähili waproslar size gyzykly bolsa, şony siz kommentariýada obýazatelno ýazyňlar. Indiki wideomyzda şo kommentariýa otwet berýäs biz size. Bolýa onda dostlar, men umyt edýän size bu wideomyz biziň size ýakdy. Şonuň üçin-de özüňize oňat serediňler. Sawollaşýas. Baý baý.